Hormatly prezidentimiz Qazaqstan Respublikasyna iş taparnyň çäklerini Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen duşdy. Döwlet başçylarymyz we Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Merkezi Aziýa Xitay sammitiniň çäklerini duşmaga we iki taraplaryň gatnaşyklaryň itaty urlaryny ara alyp maslahatlaşmaga dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping Türkmenistan bilen däp bolan dostluk gatnaşyklary we öýdara bähwiti strategik hyzmatdaşlyga Xitayda ýokary baha berilýänini belläp, bu gedekki duşuň iki taraplaryň hyzmatdaşlygy göstermäge täze itergi berjekdigini aýtdy. Hemde pursatdan peýdalanyp türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymda mehirli salamny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň Xitay Halk Respublikasynyň başlygyna iýeren mehirli salamny getirdi. Hemde şeýle ýokary derejedäki duşuklaryň döwletara gatnaşyklarynyň ýyl ýazysyna hemişe mühim we ähmiýetli wakadygyny bellädi. Bu duşuklarda biz iki taraplaryň hyzmatdaşyň barşy we halkara meseleler boýunça pikir alşýar. Şeýle dialog ýurtlarynyň arasynda ýyl-ýyldan pogturanyp, täze urlary öz içine alýan strategik hyzmatdaşyň iýdigleri häsiýeti eýdigine şaýatlyk edýär diýip döwlet başçylaryny bellädi. Bilen şäher dünýä geňişligini Türkmenistan hemde Xitay paragatçylyk, durnuklyk we Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasynyň düzgünleriniň bir jaýdylmy urunda tagallarlary birleşdirýärler. Türkmenistan hemde Xitay köp ýyllaryň dowamynda ýalňyz energetika ulgamyna, Gulfanyna türkmen tebigy gazyny dostlukly ýurda eksport etmek boýunça hyzmatdaşyk edip gelýärler. Şoň bilen baglykda söhbetdeşler bu ýogurun strategik häsiýeti eýdigini hem de ony öýdara bähwitli we diň hukuk hyzmatdaşlyk etatyna mundan meýlekde dowam etmegiň mümkindigini bellädiler. Türkmenistan söwda we ykdysady gatnaşyklaryň giňildirmek uruna çykşy diýär. Şunda dokment senagaty demir ýollugy we wagtlyk puwdaklaryny hyzmatdaşlyk göstermek üçin giň mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Duşuň barşyna uly ulgamyna hyzmatdaşlyga aýratyn üns çekildi. Deputatlar tebitara durnukly ulug üssaşyl geçergelerini ýola goýmaň mümkinçilikleri barada pikir açdylar. Medeni insan perwer ulgam türkmen Xitay gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegidir. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň howunarlygyna ähli howpsuzlyk strategiýasyny döretmek başlangyjy barada bellädi. Türkmen tarapynyň garaýşyna görä, bu strategiýada üsip barýan ýurtlaryň häzirki zaman dünýä gatnaşyklaryna eýilýän ornuny, paragatçylyk dörejilik işini öňüňüş diplomatiýasynyň we bitaraplyk döreleriniň ulanmagyna üns çekilmeliler. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz 2025-nji ýylyň dekabr aýyna Aşgabatda halkara paragatçylyk we ananşmak gili hemde Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli geçiriljek halkara forumda bu meseleniň ara alyp maslahatlaşyljakdygyna anan bildirdi. Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ananşmak dili diýip elan edilmegi, şeýlegem Türkmenistanyň bitaraplygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady we hormatly prezidentimizi Şanghai hyzmatdaşlyk guramasynyň Nowatdaky sammitine gatnaşmaga çagyrdy. Burzatdan peýdalanyp döwlet başçylarymyz Xitay Halk Respublikasynyň başlygyny öz üçin amatly wagtda ýurdumyza tapar bilen gelmäge çagyrdy. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we Xitay Halk Respublikasynyň başlygy öýdara bähwiti hyzmatdaşlygyň iki dostlukly döwletiň we olaryň halklarynyň bähwitine mundan meýlekde ösdüriljekdigini anan bildirip, birege iň gowy arzularyny beýan etdiler. Duşuk tamamlanandan soňra hormatly prezidentimiziň hemde Xitay Halk Respublikasynyň başlygynyň gatnaşmagyna Türkmenistanyň hökümeti bilen Xitay Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda teňki ykdysady hyzmatdaşlyk hakyna alagalaşygy elan etmek dawrat boldy.